82-nji jelese 95-nji ýyldan ikilenji jelese many namazdan namazy düşünip okamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, Şi oturşyklar erti ala daň bilen turup süýji ukudan turup gaýtmaklyk mesjide. Otam gündiziň içinde-de haýsy bir işiň meşgulyýeti bolsa-da, şo meşgulyýetlerden el çekip, ýene mesjide garşy gaýtmaklyk. Başyky rahatylardan, zatlardan ýadawlyklar-da bolsa, Şony kenara goýup, ýaltaçylygy kenara goýup, gelip-de Kuran öwrenmeklik, ahkam öwrenmeklik, tejwid öwrenmeklik, halal-haramdan öwrenmeklik, şuň hemmesi musulman doganlarym bir maksat berekdi. O maksat näme? Ýa kim biziň başymyza ölüm geljek. O şol ölümden çäre ýok. Inne ejelallahi laat. Beşek şu Allanyň beren ajaly mohleti, ölümi hetmin biziň başymyza geljek. Onda musulman doganlarym, asyl şol günlüge teýýar tap, teýýarlyk tapmaklyk maksat. Bir tefsire görä ulamalar aýtýar, şu aýy Kuran, ahyryn aýy Kuran iki inipdir. Allah tebarek we taala 23 ýyl şu Kurany indirip durupdyr. Ahyryn aýy Kuran. Ondan soňra Pygamber Huda aleyhisselam bir rowaýata görä 9 gün, bir rowaýata görä 31 gün dirimişdik. O bizden de şaýat 9 gün galanmy? Şaýat 9 sagat galanmy? Bir adam ölmeli, Allah Teala söýýär diýip Pygamberimiz ölmelimişdi. Emma şu aýat inipdir, ondan sonra Pygamberimiz de bir az wagtdan sonra dünýeden gidipdir. Şol aýat bizi gorkuzýar. Allah Teala'nın ahyrky aýdan kepşi Wettaqu ýawman turja'una fihi ilallah. Şundan gorkuň diýipdir olar. Wettaqu ýawman ol bir günden gorkuň. Turja'una fihi ilallah. Siz Allaha garşy öwrüp eltilersiňiz diýip. Thumma tuwaffa kullu nefsin ma kasabet we hum la yuzlamun. Her kim her näme iş eden bolsa, şoň ejri padaşy, sezasy, jezasy kamyl beriljek. Hiç kime zulum edilmez diýýär musulman. Şol gün hak. Hakykat şol gün hak. Galany näme? Annasu niyamun iza matu intabahu diýýär Hazreti Ali radiyallahu anhu. Adamlar ukuda diýýär. Ölende oýanýarlar diýýär. O näme barmyş? Ukuda ýatan adam bilýär, hem de özüniň halypasy. Emma oýananda bolsa hiç zat ýok diýip, önünde bir gursak bar. Aşagynda düşek bar, daş töweregindäkiler ýaty. Bu-da hopugyp durupdyr. Inälekem ölemizde biz hopugyp durjak. Kelläň tarkyldap gabra degjek. Hiç zat ýok. Amalyň bar. Amal eden bolsak, ýogsam amal-da ýok, Hudaý saklasyn. Bolsa musulman doganym, äsli maksady zendegi şol güne teýýarlyk tapmak. Soň galany galarym. Bu dünýe, bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup, ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň, ahyr ölümdir. Amanat jan tene myhman. Ýüzüňe gülüm gülüm-de. Molla Hesametdinden sorasaň şu wagt, ululasym gelýär der. Ululardan sorasaň, öýlenesim gelýär. Öýlenip otyryn hälekem, öý satjak diýip gelip. Ondan ulakarrakda bar, ogla berjek diýip gelip. O biri gyz çykarjak diýip. Şik göwün hoşluk bilen barýar, haçan haýsy bir wagt ýöne Hezreti Ezraýyl aleyhisselam özi ýa tamam perişdeler oň elinden aşakda leşger bolup adamlaň, heýwanlaň-da janyny şu perişdeler alýarlar. Haçan bir gün musulman dogan şol gün geljek. Onsoň şol güne teýýarlyk tapmaklyk maksat. Muň galany galjak. Onsoň şu taýdan bara ölümi kän ýatlamaly. Gabrystana kän gitmeli. Şol ölüp ýatan adamlara oýlanmaly. Özüň özüňe hitap etmeli. Ýa Allahu sen de geljek aşla. Ondan ýaň mundan akmyşyň-a. Näde kim ýatanlary görýäňmi? Şular-da ýatyp sen de şaşak girjek ha. Sen günüň näme boljagy belli däl ha. Gije kelläň ýorgana ýassyga goýaňda şo taýyn ýada salmaly çyndan. Şo taýyn ýada salmaly çyndan şo taýda näme boljagy belli däl. Hasan Basri rahmetullahi aleyh aýtýar. Kuranda diýe bir aýa bar diýe men hemmenden beter şondan gorkýan diýdi. Bir aýa Kuran bar. Men hemmenden beter şu aýa Kurandan gorkýan. Näme Kuran? Näme aýa? Ve beda lehum minallah ma lem yekunu yahtesibun. Ve beda lehum minallah aşkar boldy şolara Allah tarapdan ma lem yekunu yahtesibun. Gümen etmeýän zatlar. Sogap diýip barypdyr, günämişdir. Towhid diýip barypdyr, şirkmişdir. Sünnet diýip barypdyr, bidgatmyşdyr. Halal diýip barypdyr, harammyşdyr. We beda lehum minallah Allahdan aşgär boldy şolara ma lem yekunu yahtesibun. Gümen etmeýän zatlar. Gümen etmeýän zatlar bar öde. Şonuň üçin aniki müşrikane Mekke'de ertir kıyamet günü Wallahi Rabbina Wallahi Rabbina ma kunna müşrikin. Öz Rabbimize kasam biz müşrik diýip kasam içjek diýip şolar. Müşrik diýip biz şirk edemizde Hudaý diýip diýip. Şolar da öz ýanyndan özi Hudaý diýip barypdyrlar. Emma kasam içjekler kasamlar otada musulman dogan peýda berjekdir. Onda şu taýdan inşallah öz öýümizde, hanabadamyzda dinden gürrüň bolsun, diýanatdan gürrüň bolsun, her ýerde biz dini tebliğ etmeklik biziň wezipemiz. Bolýaňa sen elhat bi dini zol özüne garşy dawat berip du, çagyryp du, gyýyk-çygy mesjidiň içine gelip du. Şuň gybalynda biziň de wezipemiz bar. Eliňden ne gadar gelýär, şony aýtmaklyk. Elbetde aýtjak bolsaň, diýjek bolsaň näme etmeli? Oça amadegi görmeli sen. Hotsazy gerek. Ne? Oça hotsazy gerek. Hanybada sazy gerek. Özüňe düşündirmeli. Özüň düşünmeli oça. Bu form düşünmeli ki sen hanybadaňy düşündirip biler ýaly. O da haçan bolýar şi? Men size tabşyrýan ikindi we agşam aralak jelese. Beter muhim jelese şu. Beter muhim jelese dawat ilallah. Allah garşyny Bilmäni öwrenmeli, diliň açylmaly, keplemäň bir ugry bar, keplemäň bir ýoly bar, düşünmäň bir ýoly bar, düşündirmäň bir ýoly bar musulman dogan, şony öwrenmeli. Indi baraýly öz dersimize. Dersimiz many namaz, namazy düşünip okamaklyk. Öten agşam bir az syry mukaddematy gürrüň boldy ki namaz bir ulakan döwlet. Indi biz namaza barýas, ol indi zahyrynyň üstüne bu wagt gürrüň etjek däl ki namaz näform bolmaly, näce bolmaly. Oň zahyry ke jüdägäni özi arassa bolmaly. Gawudan gawy egin-başyny geýmeli. We huzu zinetekum inde kulli mesjid Allah Taala şuny buýrupdyr bize. Gawudan gawy awadanlyklaryňyzy alyň namaza diýipdir. Haýsy bir awadanlygy ikeden awadanlyk hasap etýän bolsaň, ýagny myhman egin-başyň bilen myhman egin-başyň bilen ymam bolmaklyk gerek. Eger bir adam şu selleli zatly bolsa, jamada selleli gelýär-de, ymam bolanda hätde imkan şu säý etmeli, selleje zatly bolmaly. Öýüňde sen miman gelende, öýüňde sen namaz okajak, ýa sen daşarda namaz okajak, şol sen miman gelende näme bolmaly sen şonda rahat bolýaň? Ýa miman ýigdiňde näme bolmaly rahat bolýaň? Kemez kem şol hätde sen malahym şuny alada etmeli. Indi bir adam ony etmän bilen günäkärçilik ýok. Ýöne şu Allah Taalanyň bir mustahap bir bilen bir höküm berişi biz öz zinetlerimiz zatlarymyz bilen musulman dogan şu hakynda edinmekligimiz gerek. O zaman başdan durýar. O zaman başdan näme okuymaly? Subhaneke okuymaly. O zaman şunu başlaýar şeýle Subhaneke Allahumma we bihamdike we tebareke ismuke we teala cedduke we la ilahe gaýruk. Subhaneke Allahumma pak münezzehi bar ilaha we bihamdike öwülmeklige seniň liýagatyň bar. Ýagny sezawar sitaýyş to. We tebareke ismuke we mübarek esnamy to. Ýa-da seň adyň bereketli. We teala cedduke we buzurga şe'nu to. Seniň şe'niň, magamyň hemme zatdan göňde. We la ilahe gaýruk nis ma'budi bihak josy. Ýa Allah, senden başga ma'budi bihak ýok, senden başga ilah ýok diýdi. Sadaja terjime şirin. Indi sen eliň gowşuryp durdyň Allah Taalaň öňünde, Subhaneke Allahumma, Ýa Allah, pak münezzeh, Ýa Allah sen arassa. Ýagny men arassa däl, mende ýok-ýok terki gyl-häsiýetler bar. Ýok-ýok kemçilikler bar. Subhaneke Allah, sen pak we arassa sen. We bihamdike, ýa öwülmeklige seniň liýagatyň bar. Men kim öwer ýalak? Kim men kepläp dun dilimiň aşagyndaky suw Allahdan, dilim hem Allahdan. Sizi bakyp bokurdagyň şeýle dolam ony muny görýäs. Bokurdak hem Allahdan, gözüň göreji hem Allahdan. Biz öwülmeklige nämämiz bar? Özümizden bolar ýa. Biz hiç zadymyz özümizden däl. We bihamdike ýa öwülmeklige seniň liýagatyň bar. Mende liýagat ýok ýa Rabbi. We tebarekesmik ýa seň adyň bereketli. Seň adyň, ýadyň bereketli, biziň adymyz, ýadymyz kima? Ine kim bir näçe tutuljak ýa tutuljak ýa, soram kim bizden ýat etjek? Wa ta'ala jadduka ýa Allah seniň bozulga şe'ni to, seniň şe'niň, magamyň hemme zatdan göňde. Biziň magam mensebimiz, riýasatymyz hemme näme? Bil aryýet ine kem gabra girende falan dükder gelipdir, gel mundan soraýly diýen gürrüň ýok. Falan mühendis gelipdir. Palan patyşa gelipdir, ýok, o tada bende musulmanmy ýa kafirmi diýip sorajak. Mende näme magam bar, sende näme magam bar? We la ilahe gaýruk, ýa-da senden başga patyşahy ýok. Senden başga laýygy ybadat we laýygy itaati ýok. Ýa Rabbi Allah, patyşahy alem sen. Hemme zat hem seň elinde diýip ygrar etdigimiz şu musulmanlyk. Öte many namazyň hakynda bu jüdägene men şu açym ýaldan kitap göremak muny ne forum ulamalar öz bir az Allah taala we ma utitum minel ilmi illa qalila diýipdir. Älem jahana ne ylym beripdir Allah taala şu ylmyň arasynda ylmyny azajyk diýe. Şu öz hetdiň görä açyklamaly bolýar. Indi başda şuny şeýle düşünsek boljak. Subhanekallah ya sen arassa. Men arassa de. We bihamdike öwülmeklige seň lýagatyn bar. Ýa-da men öwülmeklige lýagatym ýok. Men näme men senden. We tebareke ismik ýa seň adyň bereketli. Meň adym kim ahym inärik ýitip gitjek men. We teala jedduk ýa sen magamyň şäniň hemme zatdan göňde. Meniň magamym men sen näme derdi diýjek. Göre giremde. We la ilaha gaýruk ýa-da senden başga ma'budi ki laýyk ibadat bolsun, laýyk itaat bolsun ýa Rabbel alemin. Men ýok. Men haniki öz nefsim nagadar wagtlarda maňa Eddaýy uluhiýet etýär. Subhaneke Allahumma pak munezzehi barela. Ya Allah sen her bir zatdan arassa. Men la terahul uyun. O bir adam, bir garry adam bir gün Pygamber mescidine gelipdir. Mescidine gelipdir. O hem Belal Habeşi radıyallahu anhu bilen Pygamber oty. Pygamber Hudaý aleyhisselamdan sahabalar gelip der tuli bisizal bir daraň direň bolanda telebi dua eden wagtlary bolupdyr. Belli-belli wagt ahadyslarda umumy gelip, Ýa Resuly Huda, maňa doga et, meň oglum bolanak, Ýa Resuly Huda, maňa doga et, meň gyzym bolanak, şu beter az ýagny sahabalaryň arasynda. Şo nämäni belli etýär? Pygamber sallam terbiýesi şeýle, sahabalary özi Allabala bejeripdir. Her kim Hudaýdan dileýän bejeripdir şo. Onsoň şo taýda şu mejmui ahadysda dualaryň içinde Pygamber Hudaý sallam şu öz dogalarynda Şu Allahümme inna nes'eluke diýen höwre az. Allahümme inni es'eluke aýşeten haniyye we meýteten sewiyye we maraddan gaýry muhzin we la Allahümme inni ýaly men dileýän ekilen. Allahümme aslih li diniyellezi huwe ismetu emri ýaly men dinimi sen niýet şorum diýe hefazat et diýe. Weslih li ýaly meniň dünýä ýeltiye maaşy şu günüň şugumy şu dünýede men ýaşap ýan şuny islah et. Ýa özüne doga et. Allahümme inni es'eluke haýrel mes'ele we haýred dua we haýren nejah. Şu sigeý mufret bilen gelýär dogada musulmanda. O şu taýdan her bir musulman özi doga etmeli Allah tebarek we taala. Gynansak da şu bid'i, bidgat doga ki şu türkmen serada bar. Şu ýene namazdan soňra hop bizini bir üýşüp ertir namazdan soňra ikindi namazyny üýşüp doga edýär. Hanefi mezhepde şuňa fakat jawaz bar. Bir hetmin etmeli diýen gürrüň de ýok. Ine kim şu öz metjidimizde görýär, o doga goşulman öz doga edip otyr, öz doga eden öz doga etsin. Gawusy şol, oň gürrüňi ýok. Doga etmedik doga etmesin. Emma şähetde bir farz namazdan soňra, ertir namazdan soňra, ikindi namazdan soňraky sünnet ýok, iş doga etmeye ijazat bar. Galan her kim özi ýalbarmaly, özi doga etmeli. Emma gynansak-da şol halafy sünnet dogalaň nuhusatyndan Türkmen sähranyň mesjitlerinde elin ýalbaryp ýa Allah diýip tapmaklyk beter kyn. Men şu açyn göremak. Şu öz mesjidimizde görýän ýaly. Başga kyn Zahydanyň ola mesjitlerine gideňde, Belüçistanyň mesjitlerine gideňde şo taýda ýaşuly, ýaş kişi şu boýnuny burup oturan görýäň-de. Emma biziň o türkmenimiz şol ahun agzyny gönderipdir şeýle ahun aga şu ämin diýse ämin, kabul bolsa kabul bolsun başga hiç zat ýok. Näme diýip şol bid'i duaň nuhusasy şi. Pygamber Hudaýsynyň terbiýesinde her sahaba öz doga etmegi öwretdi. Pygamber mesjitde otyr. Belal Habeşi radiyallahu anhu bir ýaşuly adam gelýär, mesjidiň böwrüne geçýär, öz doga etmändir. Öz doga etmändir. Ya men la terahul uyun, subhaneke Allahumma. Şun şun açyklajak bolýar. Ya Allah pak münezzeh, ya sen arassa. Doga etmändir. Ya men la terahul uyun. Ey Allah ki gözler seni görmeýär. Göz bilen görmek bilen sen arassa. Ve la tuhalitu zunun. Akyldan, zehimden, gümenden göňde. Ve la yasiful vasifun. Tarif etýärler sen tarif et tökedip biljekkä. Ve la tugayru havadis. Alem jahanda bolup duran zatlar seniň parhyňa da. Ve la yagşat dewair. Alem jahanda kynçylykly zatlar seniň parhyňa da. Ýa'lemu adada katril amtar, ýagynyň gatralary näçe gatra ýere damypdyr Adam atadan ta ahyr kyýamata çenli damjak şony bilýärsiň. Wa adada warakil aşjar, baglaň zatlaň nagadar jeňňellerde ýapraklar bar, gawunlaň, garpyzlaň, jeňňel haý Amazonda, Ustraliýada, Iran jeňňellerinde, Gülüstanda her ýerde. Şuň ýapraklarynyň hemmesini bilýärsiň. Wa adada ma azlama aleýhil leýl, wa aşraka aleýhin nahar, gijäň garaňkylary Nagadar zatlary örtüpdir, ýa Allah sen şony bilýärsiň, gündiziň ýagtylyklary nagadar zatlary ýagty edipdir, şony sen bilýärsiň, we adede mesakilel jibal, mesakilel bihar, dag, derýalar nagadar litr suw bar, şony bilýärsiň, we mesakilel jibal, daglar nagadar agramma. Derýalaň nagadar suw bar. Ýa Allah sen şony bilýän pyýasaç doga edip, doga edip, ahyra näme şu gat diýdi? Allahumma ij'al haýra umri ahyrahu. Ýa Allah meň ömrümiň ahyryny haýra eýlendirewer. Wa haýra amali hawatimahu. Meň ömrümiň ahyryny haýra eýlen wa haýra amali. Meň behterin amalym ahyrky amalym edewer. Wa haýra aýýami ýewme alkake fi. Ýa Allah meň behterin günüm ol bir gün et. Kimini ýa Allah sen mulagat edeýin diýdi. Özi şeýle ýalbarmany tutdy. Pygamber ony çagyrdy diýýär. Bärik gel diýipdir hem oňa. O hem şeýle şeýle. Belal Habeşi radiyallahu anh soraýar. Öýde bir zat barmy? Ýa Resulallah bir bölejik gyzyl bar diýipdir. Onda git alla gel şony diýýär. Ony gidip alyp gelýär. Omal adam bärik gel, bärik gelýär. Onda şi saňa hediýe şi diýipdir, ýagny bir bölejik gyzyl. Onda bilýäň näme üçin berdim? Onda dogan gardaşlyk derekim ýa Resulallah? Onda ýok diýipdir. Näme üçin berdiň ýa Resulallah? Bi husni senaika alallah. Sen Allah şeýle owadan öwdüň sen diýdi. Subhanaka Allah, ýa pak Allah her bir zatdan arassa. La ta'khuduhu sine imrikmeklik ýok, we la nawm uklamaklyk ýok, mattakhada sahibete zenanasy ýok, we la welede oglan uşagy ýok, ýut'imu iýdirýän, we la ýut'amu iýdirilmeýän, leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şon ýalak däl, lem ýelid dogurmapdyr, we lem ýulad dogrulmapdyr, Allahus samad binyýaz, hiç kime muhtaç däl, we lem ýekun lehu kufu, şonuň hemtasy, manandy ýok. La ýadillu Rabbi we la ýense, ýadyndan hem çykarmaýar, hiç wagtda-da baraka hem ýalňyşmaýar. Şeýle bir zat ki, ma, eger, ma ýekunu min nejwa, üç bolup gepleşseňiz, o-da gulak goşup, Allah Tagala men siziň dördünjiňiz. We la hamsatin, bäş bolsaňyz, Allah men siziň altynjyňyz. We la adna min zalik, mundan az, we la ekser, ondan kän, we huwe ma'akum eýne ma kanu, şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz. Subhanekallah, Allah bir bi-niýaz bir äjip bir zat. Pygamber sallam näme diýýär? Namaz okaýanyňyzda gybla garşy tüýkürmäň diýipdir. O näme diýip? Allah Taala öňüňizde bar diýýär. Şeýle bir zat şol. Ke arşyň istiwa edigini, täheccüd wagty asmana dünýä nuzul etýär. Her fert-fert namaz okaýanda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve öňünde Allah Taala dur. Bir zat ki hemişe biz bilen. Bila teşbih, bila temsil. Sen şu hawa bar da hawa. Hawaýy bi rengi bi bu. Biziň şu wujudy jesmanymyza gerek. Hemme ýerde bar. Allah bir zaty ki uluwy hemme zatdan göňde. Şoňa şol öz aýtýanak iman getirmeli. Nu'minu bi mujarrad elfaz la keyfe we la ma'na. Ne formluk ýok Allah Taala. Leýse kemislihi şeý. Hiç bir zat şoň ýalakda. Emma hemme zady şol etdi musulmanlar. Subhaneke Allahumma Pak münezzeh ýa Allah sen ten arassa her bir zatdan, her bir hyýaldan, her bir wehmden, her bir gümänden ýa Allah sen arassa. We bihamdike öwülmeklige seniň lyýagatyň bar, sezawar sitaýşy to. Haýygat şony öwülýär. Şondan başga hiç kim öwülmeklige lyýagaty ýok. Pomidor öwsen, kertebe öwsen, maşyn öwsen, motor öwsen, guwwaty bazuwyňa daýan, dilewarlygyňa daýan, gözüň gawy görýänligine daýan, Gulaň gawaşýanyna daýan, malyňa daýan, ogluňa daýan, gyzyňa daýan. Gije-gündiz sen her nämäni sen öw, kime öwüp dursuň? Hakygatynda Allah Tagalany öwüp dursuň. Şahalyň gyzyllygy-da şondan, lampyň nury-da şondan, asmanyň ýaşyllygy-da şondan, bag-bakjaň gögermekligi-de şondan, gije-gündiz gidip gelmekligi-de şondan, ene-ataň wujuda gelip ondan oglan-uşak dünýä gelmekde şondan, näme nygmat bolsa şondan musulman dogan kimi öwmeli hakykatynda? Allah Tagalany öwmeli. We bihamdike we tebarekesmuke Ýa Allah seň adyň bereketli. Seň adyň, seň ýadyň bereketli diýip aýtdygyňyz. Ýani seň adyň, seň ýadyň, seniň söýýän zadyň meňa arameş berýär. Maňa sukun berýär. Ala bi zikrillahi tetmeinnul kulub. Gabatdan gulak asyň. Allanyň ýady bilen, Allanyň Allanyň şerigatyna ýaşamaklyk bilen ýürekler arameş tapýar diýýär. Wa tebarekesmuke sen Allah seň adyň bereketli. Emma musulman şu gün şuny düşünmänseň, adyň bereketli, emma namazdan düşende Nawary türki bilen, nawary hindi bilen, nawary şoýa farsy bilen, şoşa nagada şu jeleseler ki, bihud mejasy ki, şu namaz okaýan adamlar şular. Emma çünki şu namaz düşünenak, okulýan namaza näme diýýär gynansak-da, ters farz diýýär, ters gidýär Hudaý saklasyn. O zaman şu taýdan inşallah taala indiki jeleselerde başga kişiniň kelime we kelime Allah taala towfik berdigini açyklap öwe gideris. Bu gije inşallah hatmy jelese. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.